Owganistan'ın Demirazygyndaky Mazar-y Şerif şäherinde etnik türkmenler häkimetlerden zamun alınıp gaçylan ýaş oglunyň tapylmagyny we onuň azat edilmegini talap edip eýýäm tapgyr ençe gün bäri protest geçirýärler. Mundan bir ay töweregi odul yerli barly bir masgalanyň çagasy 9 ýaşly Abdulrahip mektebe barýarka näbeli ýaraglalar tarapyndan alınıp gaçylýar. 22 gün öň meniň oglum Abdurrauf ihtitap boldy. Ameli mektebhane Nurdan Bulakay Şamsyň aňyragyndan Çaray Niýazynyň gapdalynyň 4 ýygyna bir sanak şagirdi alyp gelýän bilen 4 nefer musalla uniforma nizamy bilen alynan çykyp motoryň içinde bombardiýan, ondan soň motoryň içine çykyp Ajanebiň oglary kim motorda bomba men kömek etjekdi meniň 9 ýaşar oglum Abdurrauf men diýär. Ondan soň muny elinden tartyp alyp düşen gözel diýip dädeti bardy. Ol düşüp nemetjek bolsa, tutjak bolsa urup durana ýaxşy tüpeň miýili bilen gundagy bilen dädetine ondan soň alyp gidipdirler. 22 gün boldy, 22 günden bäri hökümet bilen zaten bir fiseden bir kelimeden bir gep eşitemiz ýok. Näme etdi, näme eden ýok. Jinayatçylar soňu bilen ýaş oglunyň enatasyna perzentlerining durly gynnamalary tezewar edilişini görkezýän video ýazgylary uradyp, olardan $1,5 milyon möçberinde girew talap edýärler. Soralýan mukdardaky puly tapyp bilmedik maşgala yerli häkimetleri we polisiýa idaralaryna arşy şikayet bilen ýüz tutýar. Emma çağanyň hosarlary aradan bir aýdan hem aşy wagtyň geçmegine garamazdan Abdulrahip'in tapylmandygyny, onu alyp gaçanlardan hem haýbatly jaňlaryň dowam edýändigini aýdyp näýilelik bildirdiler. Bunun netijesinde yerli etnik türkmenleriň jemgyýetleri, şol sanda Türkmen Şurasy, Owan türkmenleriniň milli hereketi we jemgyýet geňeşi Mazar-y Şerif şäherinde duşenbe güni paraqçylyk protest ýürüýüşine gurnudylar. Mundan soň her gün ýüzlerçe adam şol sanda beýleki etnik toporlaryň wekilleri hem häkimliň binasynyň öňünde ýygnanyp Abdulrahip'in tapylmagy we azat edilmegi ugrundaky tagallalaryň güýçlendirilmegini talap edýärler. Yerli resmiler protestçilerin öňüne çykyp alınıp gaçylan ýaş çağany azat etmek ugrunda hereket edýändiklerini aýtdylar. Emma protestçiler tä Abdulrahip masgalasyna gowuşýança özleriniň gündelik protestlerini dowam etdirjekdiklerini aýdýarlar.